Gepleýär Azatlyk Radiosu. Mikrofon öňünde maksat Ataýew. Hormatly dinleýijiler, häzir biz Azat Ýewropa Azatlyk Radiosynyň Merkezi Aziýa boýunça bilermeni Bruce Panier'in ýazan synyny siziň dikkatiňize ýetirýäris. Onun aýdylan pikirler awtoryň şahsy garaýşy bolup Azatlyk Radiosynyň resmi pozisiýasyny şöhlendirmeýär. Korrupsiýa garşy görüşmeýän antikorrupsiýa kampaniýalary, Merkezi Aziýa ýurtlarynyň korrupsiýa garşy görüş kampaniýalaryny we olar boýunça alınıp barylýan deriňewler synlamak gaty gyzykly. Asliýetinde ol kampaniýalar ören seýrek ýagdaýda korrupsiýany aradan aýyrmaga çalyşýar. Merkezi Aziýada korrupsiýa ören uly problemi bolup, ol ýerde häkimiýetler ýygy-ýygydan korrupsiýa garşy täze görüşleri oglan edip durýarlar. Öz ýurtlarynyň korrupsiýanyň esasy üzüni barada sorasan Gazak, Gyrgyz, Täjik, Türkmen we Özbek raýatlary asyrynlykda öz hökümetlerine barmak çommoldurlar. Hökümetiň agzalarynyň her neçe bolsa ählisiniň korrupsiýa baş goşýanlygy baradaky pikir Merkezi Aziýada giňden ýaýran. Eger bu dogry bolsa, beýle diýildigi hökümetiň islenlik agzasynyň haçanly bolsa bir wagt korrupsiýa baş goşup bilýändigini alamatlandyrýar. Bu ýagdaý syýasy ýaranlyklaryň ähmiýetini hassa artyryp, öz üçin elitanyň arasynda birege garşy düýüplü görüşe sebäp bolýar. Bu ýagdaý näme üçin resmiýetiň we beýleki täsirli şahsiýetleriň korrupsiýa aýplamалary esasyna saklanýanlygy, tutsak edilýänligi ýa-da türmäge basylýanlyklary dogrusyny sorawlaryň döremegine getirýär. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow öz ýurduny soňky gede korrupsiýa garşy görüşi may aýynyň başlaryna oglan etdi. Şonu korrupsiýa garşy görüşe erkedip bilmezlikde aýyplanyp baş prokuror Aman Murat Harliýew bilen birlikde 9 san regional we şäher prokurory wezipelerinden boşadyldy. Aradan bir hepde geçen soň olar korrupsiýa aýplamalary esasyna tutsak edildiler. Ýöne halk arasynda azatlyk diýilip tanalýan Azat Ýewropa Azatlyk Radiosynyň türkmen ullugy Türkmen hökümetindäki şol sanly içeri işler ministrligindäki adamlardan Harliýewiň basylmagynyň başgaçarak sebäpleri barada habarly boldy. Türkmen häkimiýetleri azatlyk bilen söhbetdeş bolýan adamlary kösemäge meýilli bolan soň atlandyrylmazlyk şerti bilen gurrun beren şol çeşmeler Harliýewiň Türkmenistanda geçirilen Aziýa oýunlaryna telekeçilerden zerur serişdeleri toplap bilmänligi sebäpli işden boşadylandygyny aýtdylar. Käbir urrundyşlar Harliýewiň Aşgabatyň soran puluny tapyp bilmänligini öňe süren bolsa, käbirleri onuň we beýleki prokurorlaryň şol ýygnalan puldan 15 milyon dollary ogurlajak bolanlaryny tutulandygyny aýtdylar. Hakykat näme bolaýanynda da Harliýewiň wezipeden boşadylmagy ýurdun baş prokuraturasyny we içeri işler ministrligine tutlugy badylygy berdi. Onlarça adam iýeleýän wezipesinden boşadyldy. Iýun aýyna Berdimuhammedow ykdysady jinaýatlary garşy döwlet gullugynyň döredilýändigini oglan etdi. Ýyllaryň dowamynda Merkezi Aziýanyň beýleki ýurtlary korrupsiýa garşy görüşýän gulluklary döredip gelýärler. Ýöne Türkmenistan hiç açan beýle etmänini. Kişlok ovozy düýbi Washingtonda ýerleşen IHS Market adly barlyk kompaniýasynyň ýokary derejeli synçysy Alex Melikishvili'den Türkmenistanyň näme sebäpden korrupsiýa garşy görüş gullugyny zerurlyk duýanlygy bilen gyzyklandy. Melikishvili munyň sebäbini mümkin bolan bir näçe faktorlar bilen düşündirdi. Beýleki bir näçe sebäpler bilen bir hatarda korrupsiýa garşy görüşmekde resmi mexanizmiň döredilmegi Türkmen hökümeti hamana korrupsiýa çynlygy çemeleşýär diýen pikiri döredýär diýip Melikishvili aýtdy. Diňe ykdysady jinaýatlary garşy görüşmekde döwlet derejesinde gullugyň döredilmegi türkmen resmiýetlerine daşary ýurtly maýadarlar we halkara mali edaralary bilen gepleşiklerde dayanç nokady bolup hyzmat etmelidir. Bu bolsa Türkmenistanyň umumy investisiýa ukuplylygyna öňün täsir etmelidir diýip Melikishvili aýtdy. Türkmenistany häzirki wagtda daşary ýurtly maýadarlar ören wajyp. Türkmenistanyň tabii gaz baýlygy boýunça dünýäde 4-nji ýerde durýanlygyna garamazdan ýurtda 26 ýyllap dowam eden izolasiýonist, ýagny üzüňölük daşary syýasaty, adam hukuklarynyň kemsedilmegi, geň aldyrýan maliýe bolonçoklugy Türkmenistany daşary ýurtly maýadarlar üçin oňoýsuz ýurda öwürdi. Ýöne Melikishvili ykdysady jinaýatlary garşy döwlet gullugynyň döredilmeginiň has gysgaly sebäpleriniň bolmagynyň mümkinligini aýtdy. Bu gullugyň döwletiň barha ýuqaýan gapçygyny doldurmak maksady bilen ýokary derejeli döwlet resmiýetlerini we telekeçileri sarstyryp filtrlemekde ulanylmagy mümkin diýip synçy belledi. Azatlyk we türkmen opozisiýa web-saytlary, ýagny Kronika Türkmenistan we Türkmenistanyň alternativ habarlar ýapyk binalarda we söwüş sunugaty boýunça Aziýa oýunlarynyň ozalyk hepdeleriň dowamyna bolan şeýle filtrlemeler barada habarlary çap edipdiler. Harliýewiň syýasy taýdan syndyrylmagy we baş prokuraturasynyň hemde içeri işler ministrliginiň ysgyndan düşürilmegi ýurtdaky barha azalýan girdici şeşmeleriniň ugrunda ministrlikleriň we agentlikleriň arasynda ahmal bolan görüşiň ähtimallyklary barada pikir berýär. Kişlok ovoz
Rozi inniki makalada güýç we korrupsiýa barada Merkezi Aziýada şu wagda çenli görülip eşdiren iň bir geň taň wakalary, ýagny Türkmenistanyň demir zenany Gurbanlygy we Atajanow baradaky gurrunlary siziň dikkatiňize ýetirer. Hormatly dinleýijiler, biz siziň dikkatiňizi Azat Ýewropa Azatlyk Radiosynyň Merkezi Aziýa boýunça bilermeni Bruce Panier'in ýazan synyny ýetirdik. Onun aýdylan pikirler awtoryň şahsy garaýşy bolup, Azatlyk Radiosynyň resmi pozisiýasyny şöhrelendirmeýär.